100 ýaşagadan batan Öwüdberdi Haja ağa Türkmenistandan Owganystana göçüp gelen häzirki wagt hem aýatda bar bolan tanryjy türkmen ýaşulularynyň biri. 94 ýaşynda dygyna garamazdan Öwüdberdi Haja ağa Türkmenistanyň Lewap welaýatyndan göçüp gaýdan pursatlaryny häzirki güneçelini hem ýatlaýar. Entek çağa wagty ata watanyny terk etmäge mejbur galan Öwüdberdi ağa ýolda Rus goşunlary tarapyndan ýetir alnandyklaryny hem gurrun berýär. Olar çıkan yiyecek olsa tutulduk. Ama da ortası vakit saraya kala koydu. Ýetirlikden gaçyp Owganystana gelenlerinden soň Öwüdberdi Haja ağa masalasy bilen il ýurt bolup özüni ikerançylyga berýär. Häzirki pursat hem aktyk çowluklarynyň arasynda Öwüdberdi ağa Türkmenistanda wagtlary hem aglawy ikerançylyk bilen meşgulanandyklaryny ýatlaýar. Unda şol bir ýol köçelänge, şu atalaňyz näden batýany, şularym göze görnüp durmy? Nähil yer barlygy, näme ekin barlygy. Näme ekýär tapylar yerlerinde? Yeri joýna kötü. 100 ýaşa golaýlan Öwüdberdi Haja ağa bu günler has hem köp. Gözüme görünýär Lewabyň ýyly diýen setirleri barha köp dile getirýär. Elinde yaptığımız fiilli, elinde kağıttan kıptında fiilli kurbanın olayın Lewapyň ýyly ýöşi nazardan Lewapy darlydy. Şora gelen soň aýtýandyrdy şaba. Hawa. Biz görüp durgan gidäsi gelip götürden. O hasa gelende yaptılar çiğle, elinde katmene, elinde pile. Gözüme görünüyor Lewapyň ýyly, ýör sen nazar Lewap dara gideli.